Resmi tercüme halyna görä Serdar Berdimuhammedow 1981-nji ýylyň 22-nji sentýabryna Aşgabatda ýeniden doguldy. 1997-2001-nji ýyllarda Aşgabatdaky Oba Hojalyk Uniwersitetinde bilim aldy. 2008-2011-nji ýyllarda Russiýanyň Daşary işler ministrliginiň Diplomatiýa Akademiýasyna halkara gatnaşyklar, 2011-2013-nji ýyllarda Jenewanyň howpsuzlyk merkezinde halkara howpsuzlyk boýunça ýokary bilim aldy. Media maglumatlaryna görä ol 2014-nji ýylda Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň ilymlaryň kandidaty diýen derejäni aldy. 2016-njy ýyla çeni ýurdun Oba Hojalyk pudugyna Daşary işler ministrligine we Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Uglevodorod ferişdeleri boýunça döwlet agentligine ýokary wezifelerde işledi. 2016-njy ýylyň noýabryna mejlise deputatlygy saýlandy. Ondan soňky geçen gyýsga döwrüň dowamyna Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunbasary, Ahal vilayatynyň häkimi hemde Senagat we Guruluşyk önümçiligi ministri wezifelerine bellenildi. 4 çağanyň atasy Serdar Berdimuhammedow prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýeke täk ogludur.